İnşallah şübize layık koyunu şungalık oğudu jaylar almak nisip etsin. Esselamu aleyküm iziz musulman da onlar armağında gowmy adaylaňyz. Nisip edilen täze jaylaryň biri çykdy. Köşü bayowa Euroful 30 sotuk gel abzora başlaly layıkynatdan çykarma. Şungalyk jaylar doganlar men dogrymaýsam düşmedi gelen o gün siz üçin şungalyk oğudan jayları abzor edýär. Menden de sysman kofeji galyň, çaýjaga salyň, arkaýyn görüp. Ýö. Nisip edenden biz inni howla geldik. Birinji otu siz üçin howlyň gorkadan howlyň özü 30 sotuk, jaň özü paşty 1000 kvadrat, remontum soňky haýtak remontlar bolýar. Terede nisip edenden bäri girilge yer 2 ýerde bolýar. Yerleşýän ýeri köşü Bayowan centerdir da bolar. Naviýasyny naviýasyň önünde tuğlama epesli baha gidendir. Naviýasyň özü 20 metr ýazak ýer. Bäri 3 tane 4 tane maşyn arkaýynam sygýar. Bäri adapal içine girilge yer bolýar. Plan jaýyňam özü 2 tane 3 tane girilge yer bolýar. Adapal içinde podwalam bar. Kim aýlar vitrasyny aýna dagy jaýlan öňü teredin näil oğudan edilen jaýy söz ýok. Kim howlsy bağ wagtdan goýulan erik, alma, hemme datpa dogonlar arkaýyn girýär. Ýaşa. Gel birinji otur. Men belki bassekan gorkudaýyn iň gowurlayan ýerleriň biri näme? Basseka onu mäde siz üçin gorkudan. Gel. Bismillah. Teredin. Ullukan okulu 300 kvadrat bassekan özü 180 kvadrat. Arkaýyn nesip edilen çaýjyklaryň, maskalaryň arkaýyn diýilýän ýerleriň biri gyş bolsun, tomuz bolsun tapagy diýip, hemme atlarymdan taýynja hemme atlarym soň goýulan zatlar. Patalogyna seretsene adam, edi adatçan. Patalogyna seret maratçan. Ýyllar arkaýyn soňa düşüp, ýyllara baky bermeli. Natajny patalki bäri seredin. Kaçeýlejik gatowadan jogapdyr. Ynanaň dogandyr. Muňala jaý müňde bir çykkandyr. Muňaja intaha çykany 8 ýylyň içinde men dogrymaýsam birinji gezek görýän. Siz şu nesip edenden menden daşlaşma, hökman patpisat edip like goýma, ýatdan çykarma. Serini bäri geçýän bäri sanuzun görköz. Geçýän bäri duşawoy, mesela hemme atlar remont edilen kapılar emder kapy, bäri letni kuchnyasy. Sauna. Saunyny seredin sene näýdi? Gatowadan jaýyny töz ýok diňe seredi bermen. Arzu, Allah janajan bizim musulman doňjuklarym arzu edýän zatly hemme hasyl bolsun, şungalyk jaýdy Allah janaja ýaşaly. Hem musulman doňjuklarymda şunga jaýdy ýaşamak nisip etsin. Gatowadan jaýlaň biri ütköşük eskluziv jaýlaň biri doňdur. Bäzi televizonan 80 watt televizorumuz var. Indi gel howla bakaly. Bäri bolady kafil olup gidýär ýerdaşy. Gel, serin howla seredin sene. Aşyk. Adamdan aşyk. Adam bir jaýda ynanaň da onu girdi, hiç ýeri çykasyňyz gelmez. Gelin ile bolady gorkady bir bikuzonany bärden geraýyl. Gel, Muratçan. Seredin bir bikuzonasy. Odan, gatowadan seredin. Plus kinetsatr gorkady indi onlar. Berketçäň bäri şaşlaşyň zona, bir bikuzony diýilýär. Bäri naviýasy ýapylýançy bolýar. Bäri näme diýil? Dogany bäri hipoza dakança emmedatlaryny edip berer, bäri kaminadyk bolýar. Kinetsatr, televizionny zona. Ullukan kinetsatr bilen maskarajaň bilen kamina ýani arkaýyn çaýjaksyn diýip şaşyjyp arkaýyn diýinje alybermeli. Gel howlsun gow bakally da ondan etip bolsa aslany jaýynam hökman görkezler. Seredin howlsuny seredin da onlar. Howlusyna söz ýok, gün Muratçan gün al. Nähili odan bäri nesip bolsa çyrajaklarymyz geler. Allah jan ýol berse baglary seredin da onlar. Bagçalar seredin kim atlarym daşa ýurtdan getirilen. Kvadrat ýyny geçýän 550 kvadrat, 1000 kvadrat da onlar. Japon içinden soğutum 30 soğutuk bolýar. Ynaraň alsana Muratçan al. Nähil oğudun, gijelerin esasan gatowadan bolýar. Yerleşýän ýerine söz ýokdy onda. Ýer arka tarabyna baralykla Muratçan. Arka tarabyna baraly aýlanlar siz bir aýla görkezsene nähil oğudan. Guruluşy bir şeň kirpişden gurulan.
Gurulanda da gaty kaçsyny gurulanda ondan. Hiç hem zatlara garansiya bar. Öýüň ýüregi bärde bir mänkan öýüň ýüregi, bir mänkan öden bir mänkan diýmersiň da onda sebäbi analan gaty owudun soňky kaçsyny zatlaryny gurular. Bärde de bağa bakçalamyz yerleşen yerin görümde onda yerleşen yer gaty owud. Gaty owud gelädir aslan o janyň göreli. Maşgalajyňyz bilen diň jalyp ýa maşgalajyňyz ýaşar ýalyjak iň owudan jaý alasyňyz gerse onu şu jaý şolaň birdir de onda. Terediň näçe owudy. Arkaýyna iki taraply terediň bärde de girilgi bar, aňyrda da girilgi bardyr. Plus dapalny içinden padwalam bardyr. Hani bismillah.